Bir tanışymyň ogly orkiýetde ýokary okuw jaýyny tamamlap, Türkmenistanyň harby gullugy alanyny kelete düşdi. Ady Atamrat. Emma ol häzir Niýazow hastahanasynda ýatyr. El aýagy gymyldamaýar diýip Azatlygyň çeşmesi 10-nji ýylda habar berdi. Hostarlaryny harby bölümde aýdylmagyna görä Atamrady günurypdyr. Hastahananyň lukmanlary onuň böwreginiň işlemeýändigini aýdýarlar. Bir hepdede bellisi bolar diýýärler diýip çeşme aýtdy. Azatlyk bilen anonim şertde urlaşan yerli synçylaryň biri yssyk howada geçirilýän harby maşyklar wagtyny günürýän, çaşyp ýykylýan we hassahana düşýän eskerleriň az bolmaýanlygyny tasdik etdi. Emma türkmen eskerleriniň problemalary diňe howanyň aşa galmagy hemde harby serkerdelerin bu ýagdaýy nazara alyp, ýaş oglanlaryň saglygy barada ýeterlik alat etmeligi bilen hem çäklenmeýän ýaly. Türkmen oşunna keskerleriň ýagdaýy öňem gowy däldi, häzirem öwürlük däl. Sebäbi azyk ketmezçilik dowam edýär. Dedawşyny olarlaryň gulluk edip ýören eskerleriň täze gelenleriň üstünden agalyk etmek aradan aýrylmaýar diýip Azatlygyň ikinji çeşmesi goloýdy. Harby gullugyny tamamlap gelen öňki eskerler bilen gurulşyp aýtdy. Täze gulluk alynan eskerleriň gowşak gollar öňden gulluk edip ýören eskerler tarapyndan zorlanýan halatlar hem ofisiýerler tarapyndan başga biriniň gapysyny işletmek üçin satylýan wagtlar hem bolýar diýip çeşme gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy Soltan Asylowa bilen söhbetde bolýan enatalar bolsa, eskerleriň soňky bir ýylda esasan azyk ketmezçiliginden kösenýändiklaryny, sebäbi azyk üçinçiliginiň gün-günden peselýändigini gurrun berýärler. Ogly Serkedawat şäheriniň harby bölümleriniň birine gulluk edýän Aşgabatly näniň sözlerine görä, ol odal ýylda bir ýa iki gezek doglan gününe ýa-da haýsy bir bayramçylyk münasibetli gulluk edýän oglunyň ýygynyň gatnan bolsa, inni her aýda bir gezek harby bölüme baryp gaýtmaly bolýar. Aýda bir gezek çörekden, gowurmadan, gögönümlerden, kanser bölümlerinden yüklenip Serkedawada gidip oglumy ýydyryp içirip gaýdýarnyp adynyň aýdylmalygyny soran Aşgabatlyň aýtdy. Şeýle dol kanser bölümlerini ad oglak pul bilen harby bölümiň goloýundaky mihman öýüne goýup gaýdýanlygyny, şonu komandire pul berip ogluny inniki variansa hem bir-iki gezek daşarda naharladyp bilýänligini gurrun berdi. Şol wagtda Soltan Asylowanyň ýaşaýjylara salgylanyp habar bermegine görä, Serkedawadyň harby bölümleriniň serhet gullugyna degişli düdümlerini eskerleriň azyk üçinçiligi oňuşmalsa hem däl. Emma piýada oşunyň hatarlaryny gulluk edýän eskerleriň azyk üçinçiligi juda gözgäýni. Olara berilýän iýmit ýagsyz, tamasyz, suwa gaýnan buğday ýarmasy bolup eskerleriň vitamin ýetmezçiliginden dürli kesellere sezewar bolýanlyklary aýdylýar diýip Azatlygyň habarçysy ýazýar. Şeýle-de azyk ýetmezçiligi derarly eskerleriň taşlary düşýär, ennamlaryny tegmiller peýda bolýar diýen maglumatlar gelip gowuşýar. Azatlygyň habarçysy bilen söhbetde bolan başga bir ýaşaýjynyň sözlerine görä, harby bölümleriň käbirini eskerleri hiç ýere çykarman, harby tälim okuwlaryny hem geçmän saklaýarlar. Sebäbi eskerlerde tälim okuwuny geçer ýaly ysgyn mydar ýok diýip ol bu ýagdaýyň sebäbini düşünürdi. Türkmen goşunynyň hatarlaryna gulluk edýän eskerleriň azyk giýmeşik we aýakkap üçinçiligi Türkmenistanyň 2007-nji ýylda häkimet çarşandan soň biraz gowulanly we esker eneleri soňky bir ýyla çenli oglarynyň goşunyna az galmagyny beýle uly alada etmeýärdiler. Emma ekspertler häzir Türkmenistanyň iň agyr ykdysady çökünlüğini başdan geçirýändigini, bu ýagdaýyň ýurduň tutuş ilatyna şol sanyna eskerleriň durmuşyna hem täsir ýetirmän bilmejekdigini aýdýarlar. Türkmen häkimetleri eskerleriň açlygy barada habarlary ne tasdikleýär, ne de ret edýär.